Türkmenistanyň Demiradyk welaýaty Daşoza dollaryň gara bazardaky narhy täze rekord derejäge ýetip 4-nji iýunda 1 Amerikan dollary 29 manada barabar boldy. Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri 4-nji iýunda ýerden dollaryň bahasynyň biraz wagt arzanlajak ýaly bolandygyny ýöne soňramynyň söwdegärleriň dollary arzan bahadan satyn almak üçin eden oýuny bolup çykandygyny aýdýarlar. Ýerden Daşozyň baý bazarynda bir wada dollaryň narhy peselen ýaly boldy. Ýöne bu dollarçylaryň dollary arzan bahadan ýygnamak üçin eden oýun eken. Adamlar munyň anygyna ýeten soň bazarda uly ýakalaşma boldy. Aldanan adamlar özleriniň arzan satan dollaryny ýygyna aldylar diýip adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiz gurrun berdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary hem dollaryň gara bazardaky söwdegärleriniň 1 Amerikan dollaryny 24 manat 50 we 24 manat 80 tengeden satyn alýandygyny, ýöne satanlarynda üstüne adyndan 2 manat goşup satýandyklaryny aýdýarlar. Onun üstünden düşsen ay menne yok deyip köplenç beren oklar özüm şol inni Karabağ değerlerin kuşverdi hasamart sonku döwürde. Şol sünem şo dollary tapsyrdym bolsalar aldym bolsalar hokman bolsa dollar sowdasyny edýäniň bir tanysy gerek. Bir köplenç ýagdaýda. Diýip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanly ýaşlaryň daşary ýurtlara okumaga gidýän möwsüminiň golaýlama bilen ýurtda dollara bolan talabyň hassa artmagyna garaşylýar. Şol sebäpli söwdegärler dollaryň ýene-de gymmatlajakdygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Merkez Banky 2016-njy ýylyň başynda dollaryň nagd görnüşli çalyşygyny doly ýatyrandan soň ýurtda daşary ýurt valyutasynyň nagd söwdasy gadagan edildi. Türkmenistanyň Merkez Banky bolsa dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. Dollaryň gara bazardaky narhy resmi kursdan 8 esse ýokarlanan mahaly Türkmenistanda öndürilen we daşary ýurtlardan getirilen haritler hem gün-günden gymmatlaýar we olaryň käbir görnüşlerinde gyçylygyň emele gelendigini görse bolýar.